бывший Çärjew. Это сити Туркменабат, наш с тобою город. Это сити Туркменабат, счастья, радости много. Это сити Туркменабат, наш с тобою город. Это сити Туркменабат, радует на воде. Salam alik mehman tomoşaçılar, yayılımda Jeyhun News. Ine sizin için bugün ayrıca bir çerjeligimiz var. Yani biz bugün Çärjew adlı rubrikamızda açarız. Köplerde ne için Çärjew? Eysem şäheri Türkmenabat şäheri değil mi diyen soruların yüze çıkma mümkün. Bilişiniz yani bir vaqtlar bu yerden göçüp giden ildeşlerimiz şäheri Çärjew adı bilen tanıyarlar. Onlar internet torlarında şäherimiz barada suratları, maglumatları, video şekilleri gözleden vaqtlarında onlar yengil düşer yani biz Çärjew adını saylavalıq. Elbette şäherimizin gözel yerlerine seyahat etmek, gezelince etmek bizim ekliyimiz için kızıklı olsa gerek. Bugün biz yörücülük toparımız bilen bilelikte acayip oğudan binamızın önüne duruz. Bu bina Lebapskого Kitaphanası. Mehriban adamlar Lebapskого Kitaphanası 2014 yılın 18. dekabrında kurulup ulanmağa verildi. Görüşmede Lebapskого Kitaphanasının umum tutyan meydanı 26.965 4 metre baravardır. Onun beyikliği 30 metre, kaptali şeylekim uzunluğu iğni olsa 60 metre baravardır. Kitaphanamız 3 kattan ibaret olup onda 1 milyon yeşil birliğini saklamak bilen birlikte 450 sani okuyucu hizmet etmek mümkünçülüğü vardır. Gelin olsa kitaphanamız bilen has yakinen tanışmak için onun içine yani birinci katına seyahat edelim. Ene qadarlı tomoşaçılar kitaphanamızın birinci katına hem seyahate geldik. Görüşümüzde kitaphanamızın içi dövrabap, encamlar şeylekem dövrabap görünüşte bezeliptir. Kitaphanamızın birinci katında kitap guramalarını, kitap hizmetlerini guramak, şeylerde okuyuculara hizmet etmek, onları hasaba almak, şol bir vaxtın özünde hem elektron şeylerde atatı görünüşte kataloglar geliştirilendir. Bundan başka da kitaphananın içinde 30 ornuk 3 sani, 25 ornuk 1 sani okulga zalı var. Bundan başka da 12 ornuk internet zalı geliştirilen. Şeylerde kitaphanamızın birinci katında enatalar çağaları bilen gelen vaxtında körpecelerin vaxtını saat geçirmek için olur için hem yürüyte otuq niyetlenen. Hormatly ildeşler, kitaphanamızın ikinci katına hem geldik. Kitaphanamızın ikinci katında 3 sani 46 ornuk okul gazalı, 1 sani 56 ornuk okul gazalı var. Şeylede kitaphananın bu katının en bir ayrıtın tarafını belirlek geçesim geliyor. Yani kitaphanamızın bu ikinci katında kitaphana edebiyatının qadnasına değişti burun saat eserler dinleme için yürütülüştürülen otoqlar var. Dokumental şeyle hem arxiv kinofilmleri tomoşa etmek için hem DVD zalları var.
Ene de kadırlı iyileşler kitapxanamızın 3-nji gaty. Kitapxanamızın 3-nji gatynda görüşüňiz ýaly 2 tane 46 ornuk okurga dary. Kitapxananyň ýolbaşçy düzümleriniň işgärleri üçin hem otoglar yerleşdirilen. Mundan başga da kitapxananyň 3-nji gatynda Türkmen kitabanyň taryhy atly müzeyi bar. Şeýle-de könüşen kitaplary täzeden neşir etmek üçin, olary dikeltmek üçin hem ustahanalar bar. Bu gatyň esas bir bellemeli zatlarynyň biri hem 194 ornuk mejlis salynyň bolmagydyr. Bu mejlis salynda dörejilik sunat adamlary bilen bilelikde duşuk geçirilýär, ykdysady, syýasy çäreler gurnalýar. Mehman iyileşler, ene ýan kitapxanamyzda daşardan synan bolsaňyz, onuň ýokarysynda gümmede gözüňiz düşen bolsa gerek. Bu ýerde Lebap obserwatoriýasy ýerleşýär. Bu ýerde ene Germaniýa Federativ Respublikasyndan gelen teleskop bar. Onuň kömegi bilen hem asman cisimlerini synap bolýar. Şeýle-de bu ýerde birnäçe kompýuterler bar. Olaryň kömegi bilen hem asman cisimlerini synap, o barada maglumat toplap, olary öwrenmäge birnäçe mümkinçilikler bar. Hormatly tamaşaçylar, ene şunuň bilen şuňky seýahatymyzy geçirip gutarýar. Siziň ekliňiz üçin hem gyzykly bolandyr diýip umyt edýär. Bu arada öz pikirleriňiz, beýlikleriňiz bar bolsa ýazyp bilersiňiz. Şeýle-de biziň kanalymyza goşulmaňyzy haýyş edýär. Biz bolsa şäherimiziň durly ýerlerine gezelenjimizi seýahatymyzy dowam etdirýär. Häzirlikçe bolsa indiki de görüşýänçek hoş wagtyňyz.